Tüydük diýilýän Guran seňin süň çekdimi? Oňa tüýdüň meňzetmesem diýýärler bar. Awwa. Tüýdüň owazyny esitmek gaty kyn aýtýarlar. Awwa. O köňlüň, ýüregiň perýadyna ses bermek isleýär. İçinden can edip üflemeýäni, gamyna dertleşeýänler. O nähil gam? Mevlana Hazretlerinin oň üstüne ýüklen gamy. O ilki başta jeňeli gamy şol ötdi. Soň çapylly, gaýtadan işlendi we owaz berýän görnüşe geldi. Şo günden başlap diňe şo jeňeli, ýagny ata watanyň zaryny çekip gama batýar. Ýeri, adam bilen tüýdüň arasynda nähil baglanyşyk bar? Adamam ebedi ýurtdan pany ýurdy berildi. Muny kalbyna duýan her bir adam şo diýaryň hatyratyny çekip iňleýär. Yer şo guraly üfläp, şoň owazyny utgoşduryp, dady perýad etýänlere ma bar ahry. O diýäniň älimdäki sesleri dinleýişine görä aýtgoýar. Käbirleri Mevlana ýaly dostuň hatyratyny çekip, käbirleri bolsa dostuny ýitiren üçin iňleýär. Ýöne dostu Allah bolan ýaşaýsam, ölmem ýaşlyklardan dolanlám näme? Awwa. Ölmedinden öň ölüme göz ýetirýänler bagtly hataplan ýa. Onsoňam ölüm beýleki adamlary düşündirip bilýänler bagtly adamlar. Mehmet gelmendir ece. Taýinlygy 10 minut galdy. Onu ýeredeki. Asalımdan gelir oğlum. İlkinci tayinlik tıptırar öýdemek. Nesip bolsa geler. Hey. He, ine geldi. Oğlum dur ılgama yağdarsın. Ağam, garanky düşmäke hökmen gelgin bolýarmy? Men gelerin oğlum taýinlygy gutarmadyk bolsa nädeýin? Onu bir azajyk garaşarsyň da. Täň garaşyk dälirin bolýarmy? Garankydan gorkagyň çyn bolsa garanky düşmäke daşaryk çyk düşündiňmi? Mehmet, ýür giyjek alýas. Giyjek alýas diýäňmi? Dagy näme? Bari ýok 8 minut galdy. Ýene ağaň bir zat diýdimi? Ýok, üýtgeşik zat diýmedi. Ey Allah. Sagat näçe bolupdyr oğlum? 3'e 25 minut bar, Nevriye hanım. Yürü. Onu ol adam nerdeki? Kim Nevriye hanım? Sağalar çıksa tayinlemel aydın mı gollumy? He nidem gelen okda? Aslında saat 2'de şu tayik gelmeli. Çıkış var da gepleşmelik yok. Bu adamdan derek yok. En oğlu men aydım saz cemiyetine cana deyin. Başka mı gollumy versinler? Alo? Çamça aydım saz cemiyeti mi? Dinleyen. Aydı ver. Başka moğlum diýäňim mi? Bar hanım. Eýsem näme? Häzirjik diýberýär.
Yok ediyor, häzir taňa görkezjek. Şolmasa bolany. Men doganım. Meňe ýadyma düşeni. Näme sekek? Şeýlemi gatywodan bolupdyr. Bile bu çykıjy ýok, men gatnaşmalydylary. Näme üçin biz hesap edemiz o? Şeýlemi sen nereden bilýän? Bay bo, 3-15 minut var. Sen pikiriňçe haçan garaňky düşer? Bilemok bol 2 sagatdan da düşmek ahmal. Birden agam gelmese, geler o arkayın ol dost. Ine biziň zalymyz Salih Mugallym, ana da çağalar. Biz mektebiň agzalar hökmüne bu ilkinji çykşa uly ähmiýet berýär. Şoň üçin Muhammed peýgamberiň doglan güni bolan Mevlid bayramyna üýtgeşgürek çäre geçirilýärdi. Gatuw edipsiňiz. Ýaşullar peýgamber nirde ýatlansa şo taýyp garýar diýýärmişler. Netip bolsa çykışa gaty gowy taýynyp görür. Salam çağalar. Salam. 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 Men adym Salih. Bayramçylyk çykışyna bilelikde taýynlanar. Ýüregiňiz gysan bolsa gerek ha? Hawa Salih molum, ýüregimiz gysy. Häzir garaňkam düşer. Bolýa. Ana aýdyň haýtyňy aýdym aýtmaly gowurýaňyz. Menim gowurýan, Yeri köpçülik bolup dile edip bilýäňizmi? Onu Ramazan aýyna tarawa namazyna ýa-da bayram namazyna gideniňiz ýadyňyza düşýärmi? Hawa men kakam bile gidipdim. Şo taýda köpçülik bolup arada okulýan salawatlary hemem tekbirleri bil okudyňyzmy? Hawa gaty tolgunnum. Owa. Şo köpçülik bolup okulýan dile hasaplanýar. Siz bilen çykyşa taýýarlanýar şo zatlaryň üstünde durup geçer. Sada utgoşdurup doga okar. Ajap bolor, meni şon gowurýan. Size berekellah. Birinci gün munşa bolsa gaty gowy. Salih molum, ýene bir aýdym aýdy, aýaly. Gowsa aýdym aýtmaly. Has üýtgeşigrak bir zada öwreneliň bolýarmy? Bolýa. Han aýdyň. Bu näme? Tüýdük. Berekellah, gaty gowy. Ýeri semedanyň manysy näme? Şonu kim bilýär? Hawa men bilýän. Olaň şeýle uzyn dony bar. Hawa, aýlanýarlar. Olaryň baş örtkileri hem bar. Hawa. Şo dony tennure. Baş örtkä bolsa silke diýilýär. Etýän hereketlerine bolsa sema diýilýär. Elektronlar bir ýadronyň töweregiňde. Ýyldızlar ulgamy bir merkeziň töweregiňde. Adamlarym Käbäniň daşynda çetden taga tarap aýlanýarlar. Semedanlarym älemi özlerine nusxa edip alýarlar. Bilen bir sema çykyşyny taýynlap biler. Elbetde en atalar guramasynyň baş tutany muňa garşy bolmasa. Aýdýanyň näme Salih Mugallym garşy del. Yeri, tema edeti gelýänmi? Men. Senem. Hedirlik. Hawa, senem gel. Bolýa, senem gel. Siz taýym çağılar. Taýym Salih molum.
Efe! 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 Efe näme boldy? Efe! Efe, dostum. Korkman çağalar. Efe täzeden bäri çağışýamy. Ýa-da öňem ýygy-ýygydan gaýtalan ýamydy. Öňüm çaşýady. On soňam Hudaýa şükür. Bu gedek çaşany aňsat alyp çykdyk. Haz köp dowam etse hastahana gitmeli bolýar. Sebebi aňsat özüne gelip bilen ok. Ýöne Efe näme üçin çağışýar? Näme ýoksa da aýtmasa da aýdaýdymmy? Wah, talih mogullum. Efe tarqaw. Ýagny gaty keselwent. Efeň sanlyca wagty galdy. Ýöne näme üçin? Yüreginde gaty çynlyga ýetmezçilik bar. Onu becermäge mümkinçilik ýok diýerler. Efe iň soňky pursatlaryny başdan geçirýär. Gaty inandım. İsteseniz Efe temizan olmasın. Diňe hora gatnaşaýdan. Oňumun düşündirip bilmen. Şeýledir bolýan, bu gat howply ödüňizi anamyňyz barmy? Onu sahnada aýlap durqa görmediňizmi? Gözler peňesten olly. Onu köprek ýaşatmak meň elimde dälligine gözüm ýetýär. Ýöne iň bolmanda şo bagta ýeter ýaly etip bilerin. Yıkılan wagtyň gaty gorkdum. Bir zat bolandyr öýtdim. Sen gorkmadyňmy? Gorkmadym. Mene öýt göşükde duýmandyrnym. Garaňkydymy? Garaňky. Bilemok. Ýadyma düşenok. Barysgyny maçan ýaly boldy. Onu sen ýeketirän ýaly boldyňmy? Ýok, ýeketiremedim. Ay ýadyma düşenok. Mene özüm ýalňyz duýýar. Näme üçin? Sebäbi şu gün meň doglan günüm. Ýöne hiç kimiň ýadyna düşenok. Ýok, meň ýadyma düşýär. Şeýlemi? Hawa şeýle. Sana bir şirin nanam sowat etjek. Beýle bolsa agam bilen öýe gideli. Senem şirin nan şir. Ece jan. Bugün Mehmetiň doglan güni, şolara gidip şirin nan şiraýela. Siz ne etip şirinler misirjek? Bişirer. Men nädip taýinlanmalygyny bilýän. O diýerin bolmaz oglum. Özüňize ýat da öýede peretirersiň. Ay ece jan, hiç adam bolmaz. O soň nädip gitjek bolýaňyz? Mehmetiň agasy gelmendir. İsteseniz olar meni akidaýyn. Ula umma. Ondan şirnan bişirmegiň ýerine taýyn alaýar. Şeýsek özlerini hemem öýede peretme kopynyň öňüne alygymyz bar. Ece gayrat edäýde. Bolýar ýöne giýje galmalardyň. Sağ ol Mehriban ejim, sağ ol. Yer gideli. Yer. Ýör. Paletse bärik gelýänçe. Goýber onu. Bizi goýber. Goýber bizi. Nirede bollun? Tiyatroňa ona gelip teretdim ýok ekenim. Ondan ýylyma gaýtdym. Ýer sen bärik näp düşdüň? Tarih malum getirdi. Akşam haýyrly. Biňjal getmedik gerek. Bugün Mehmetiň doglan güni öňe şirin nan allyk. Wah, iç gara galmyş. Bugün Mehmetiň doglan güni agyry. Etli wagtlap şirnan taýlap bilmedik. Sizi alada goýanymyz üçin bizi bagyşlaň. Girmek mümkinmi? Näçe bolly? Näçe bolly? 3. Sadık rüyalar bizim için bir uyarı, bir yol gösterme niteliği. Gato düşünýärler. Daha doğrusu bize gösteriyor. Hawa. Körler ve sağırlar gibi. Efe Mehmetiň iň ýakyn dosty. Belki de bu bize Şo bolmady golda durmuş Mehmet üçin gaty agyr bolardy. Görýän bolyn Efe Mehmetiň ýekeje dosty bolmaly. Mümkin. bilinmez ama Şondan başga adamyň gurrun neden ok? ona göre şekil Üstüne krem bozma. çok geç olabilir. Ondan ýeripsiň öýdýär. Evet sevgili seyirciler. Burnuňa çyrşatdyň. Hawa ýerdim. Başınızdan geçen Ejem kakam ýok olandan soň Mehmetiň üstüne holanyp golp ýadadym. Ýerdim. Sebäbi maýyp. On soňam garaňkydan gorkmak häsiýeti bar. Oň üstüne de gaty gowşak. Başga bela gerekmi? Bela dälle, belki Allahyň beren sowgatdyr. Ýene näme? Bu durmuşdan birar boldum. Sen aýdýan zadyň näme?
Kıyınçılığa favorit döşgermek ya da anasını tap bilmeyen gıygırmak has doğru mu ka? Ha? Bir direk yerde İran'ı oku. Tebe kıyınçılık var. Men mayipçiliğime etmeli. Milyonlarca adamın içinde bedbahtçılıklar dine men başımdan iniyor. Aklın yüreğin eline ver. Biraz rahatlan. Ondan bunu ansağın ulan ölçep gör. Sana maddi taydın durmuşunu en yukarı katlığa çıkaracak iş teklif etseler. Kärňe gabat gelýän iş. Hötdönden geläjegi işiň. Ýöne şeýle şerti var. Şereketiň ölüňizni öwrenmegi üçin işe ýaňy başlaýan bolsaň okumaly bolsaň, şo teklife näil garýa? Durmuşymy tutuşlygyna kepillendirip biljek iş teklif etseler hökman razy bolar. 25-30 ýyllyk dälle baky ömürde de düşenli boljak bu teklife näme üçin başyň alyrýa? Oho, men näme diýen, sen näme diýen? Dünýäň işleri paýan. Paýany olan ýerde de kynçylyklar gutarmaz. Ýöne kynçylyklara Allahyň razylygy üçin dözgelseň, beýle de utuş şadanarsyň. Awa, adamçylyklar da näme? Dinle, çygyň maýyp. Ýöne Allah bardyr. Ne diýip bolsa düzeler gider. Ýöne efe sınlykay hopawan ýa. Etlenlik wagtda ölüp biler. Ölmek akmal. O ne yakeli? Men bunu Mehmet'e ne düşünürüyün? Ol, katı kıynanar. Ana gelin Mehmet üflöýe. Size berekellah çağalar. Vay bu şemlerem daqtırlar ha. Taçağı katı odan et tayin aptırlar. Berekellah. Ine çağalar. Bu topar birinci topar. Size yanca gurrun veren küçücük tiyatr sahnamı canlanır artığın, bolýamy? Sizem sema toparı, soňky bölümde sema oýnarsyňyz. Senem Mehmet. Bu bölümün iň esasy adamy. Hem iň başda da hem aralykda da sahnada alyp barjy bolarsyň. Hem meňiz şo bir wagtyň özünde horumyň agdasyňyz. Bolýa. Çykyşda ilki teatr sahnamyzda oýnar. Soňam hemmämiz bilerikde hor bolup öz ýerimize geçer. Iň soň çykyşymyz bolsa sema sahnasy bolar. Şeýdip mukaddes Mevlüt bayramy gijeti maşgalalarymyza gatga sowgat berdigimiz bolar. Şuňa çenli düşünmeýän ýeriňiz barmy? Talih mollum. Dinleýän? Teatr oýunlaryna beýdek bolýa. Bizim oýunumyzda beze bolarmy ha? Hawa? Arkayn ol. Ne diýip bolsa olaryň hemmesi gurnalar. Bolýa. Gaty goý. Bolýa. Häzir biraz dem diňjimiz alaly, soň ýene dogam etdi. Ýörüň gidelim. Efecan. Sen bärde galay. Hanaýt, ýagdaýlaryň neçik? Gaty goý. Bu çykyş men göwnümden turdy. Ýöne aýlanýarkan elinde bir zat saklaýan şo näme? Näme saklamalymy? Bay baw, gato odan eken. Atam pahyryň sowgady. Bu taýda näme ýazylandygyny bilýärmi? Bir süröý diýen. Hawa. Afır süreti. Manysyny bilýärmi? Neme? Atam neme diýdi? Ulalaňda has gowy düşünersiň diýdi. Atam dogry aýdypdyr. Ýöne isteseň mundan beýlek ony boýnudan asay. Şeýsen semaýa edip ýörken bu eliň açyk bolar. Sebäbi sen bir derwiş. Derwişliň eli hemişe Allah açyk bolmaly. Sen hakdan, ýagny Allahdan alýan we halka, ýagny bize berýän. Düşündiňmi? Düşündim öýdän. Barny ýollaşyň ýanyna git. Bolýa. Mehmet. Ağan gelen okma? Gelenok. Gelenok gelmeli. Gaty garaňky düşdi men gorkýan. Korkma Mehmet. Seret, men var ahire. Bolongda näme? Öňüm ýanymda kakamady, ejemmady. Ýöne hemme zat gaty erwet boldy. Gaty garaňky, şonu gorkdum. Ene. Seret ağan geldi. Bar uloga men, alga. Ýok gitme.
bilmen. Mehmet, ana ulağa min gideli. Yok inni barıp bilmen. Karanqı düştü. Karanqı öýe gidip bilmer. Bäri kelýär. Mehmet, gaty köpe çekdirdin. Han tur. Tağa tur diýär. Etken dur. Mehmet barar. Den ulağa min bir salymdan barar. Bolýa, çaltyrak bolsun. Mehmet. Ağam sen näme üçin şeýle erjellik bilen çagyrýandy bilýärmi? Birden ağam gorkýan bolaýmasyn? Näme? Ýani sen bolmasaň olam bir zatdan gorkýan bolmak ahmallyýan. Belkem şoň üçin taňa gygyrýandyr. Çyndanammy? Eýdem näme? Şoň üçin häzir turup şoň ýanyna bar. Olam wagt ýetirmän öýe gidip diýençin alsyn. Ýör. Ulaga bilece gideli. Sen ağaňy ýollaş bol. Şeýtden aýdyp bilmeýän gorky aýrlar. Öýe bilece barar saňa. Uy, dogry aýdýaň. Ýör gideli. Hoppa. Saňa man bar. Mehmediň aýsyna görä agajykda tekeniňiz. Mümkin. Çağalaryň çykyşyna biraz bede gerek boljak. Ýöne köp pulumyz da ýok. Bize kömek edip bilmerdiňizmi? Ýok. Ýorgonyňa görä aýak uzatmaly. Tediň haýryňyzy işleri ýal men baý däl. Ağam, men süýdüşjek. Sowudyjyda süýt barmy? Mehmet hani geç otur. Sen bilen möhümde arada gepleşmeli. Yok, ilki süýdüşjek. Soň gepleşer. Mehmet, ilki bilen gepleşmeli. Hani geç otur. Yok, oturjak däl. Erwet saat bolandyr. Ýene-de erwet saat bolar. Yok Mehmet, erwet saat bolmaz. Hani şta geç. Süýdüşmeli. Insan gedek şey diýeňde ejem bilen kakam karanqylyga öýtdi oturjak däl. Mehmet! Menninle, Mehmet, menninle. Efe, Yok, yok, dinlädim melenok. Ýene erwet saat bolandyr. Dinlädim melenok. onna bolýa. Haranyň et. Efe, sen hiç saattan korkan okmy? Nämeden? Neme, karanqydan? Karanqydan? Hawa azajyk korkýan. Ýöne korkmalyl. Atam karanqyda korkýar zat ýok diýýärdi. Ýöne men gaty korkýan. Ağamam korkýan eken o. Sen bilýärmi? Dün men kömegim bilen öýe gaýtdyk. Şundanammy? Taňa berekella Mehmet. Teret, hiňilik boş. Teret seni Mehmet. Ýür algaly. Soňşan maňa okap bersene Mehmet. Ýöne teretmän oka. Ýatdan kagyzy maňa ber. Hani? Bol, başla da. Hiç saat ýadyma düşenok. Käşke menim sima edip bilsedim. Ýöne elime seret, açuwam bilemok. Belkem talih molum şoň üçin men temedan etmedi. Efe? Efe! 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 Taňa näme boldy? Efe!
Öýüdip diýdirak agam çagyrayyn. Agam, agam. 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 Agam, agam, kapyny aç. Agam, kapyny aç. Näme bol Mehmet? Näme boldy? Kapyny hem Efe yarano, hajet yan agam. Çaltyrak gel. Näme? Gayrat et agam. Aýdaň näme? Ýür, Çylyňmy? Ýör gideli. Çaltyrak. Nerede? oturuşda. Men çaltyrak. Hal haşo taýda agam. Efe. Diri. Çaltyrak. Çaltyrak agam, çaltyrak. Lukman Mevlid yigit, bellik kana gelin. Lukman Mevlid yigit, bellik kana gelin. Käwagt Allah sen ýadan gurtaň açy. Käwagt sen üstüňdäki ýüküň alýar. Sen temat görkäň özüň nähil ýeňil, nähil rahat duýan. Şol ýadyňa sar. Ýokman her kynçylygyň ýanyna bir aňsatlyk bardyr hawa. Her kynçylygyň ýanyna bir aňsatlyk bardyr. Tabarly bol. Mert bol. Ondan gorkma. Ey Allah. Yürek uçu hadalaşıp başladı. Bu qatgowy. Lukman Mevlid yigit, bellik kana gelin. Lukman Mevlid yigit, bellik kana gelin. Ne edip bolluqa? Olan tekisizlik çağı ahri. Ne ayı va, ne de günahı. Yöne bu bolan dağıtlar. Nemçin kellemedin şeyle pikirler geliyor Alper ka. Aksoy, bellik kana gelin. Ejer nemçin gelmedik ka. Lukman Alper Aksoy, 203. otoğa gelin. Lukman Nil Şimşek, operasiya otağına gelin. Allah can Lukman kömek et. Nil Şimşek, operasiya otağına gelin. Kömek et Allah can. Dostum tümlüğe gitmesin. Ecem kakam gitti. Uğur gitmesin ey Allah. Senin o kömek et. Onu koru. Onu sağal. Efe boğulaştın. Tümlüğe gitmesin. Allah can kömek et. Bu nödüň nähil duýa? Gowy. Ýetip bola hasam owalar. Mhm. Gözüň aýdyn. Bäri gelsene Mehmet. Dostuňy taşlamaýanyň, oňa goly berýäniň gatygowy. Hanany men size iki çak koýaýyn. Ýagdaýlaň neçik? Ýagşy ödüň nähili? Al. Al. Uy, iňe berýänim köp sag bol. Aýtmal zatlamyň hemesini ýa tutdum. Çykyşda görersiň. Hiç takolaman. Sen eşikleň taýynmy? Hemme kişiňki taýyn. Düň eşikli taýynlyk gördük bilýärmi? Ziýan ýok, senkilere meýdip taýynlarlar. Men bary bir talih molluma aýtdym. Saňa da goşmaça birini alsynlar diýdim. Men çykışa gatnaşyp bilmän. Ýok, gatnaşarsyň. On saňa bu bayramçylykda çykyş edip bilmeseň, soňky bayramçylykda ýene çykyş bolar. Senem şonu çykarsyň da. On saňa şo wagta çeli sen gutularsyň. Meýdip sırkaw ýatmarsyň aho. Gutularsyň eregese. Ýene telgaha gidip oýnar. Sen dowlanyň bolar, kökelerden şirinan pişirer, multfilm görür. Mehmet, men ölýän. Ýok, ölmersiň o. Telgaha gider. Soň ýene çykyş bolar, çykışa gatnaşar. Ölmersiň. Dur. Tümlüğe gitmersin. Dur Mehmet köşeş. Dur gitmersin, ölmersin. Men dinle, ölerin ýöne tümlüğe gitmerin gynanma.
Ýöne men Allah'dan dilek etdim. Yollasım tümlüge gitmesin diýdim. Tümlüge gidemok ahry. Pikir etsene, o taý tümlük bolup bilmez. Şogun meni hastahana getirengize Salih molumam baş ucumda-dy. Salih molum? Yok, ol ýokdy. Maňa ylanyň okmy? Bardy şu taýda durdy. Ýöne menden başga hiç kim gören okdy. O şey diýdi, "Sema edip ýörkäň özüňi nähil ýeňil, nähil rahat duýan bolsaň şoň ýaly bolar" diýdi. Men gorkamok. Senem gorkma. Ejem kakaň üçinem gorkma. Olaram tümlükde däl. O taý has gowy bolar. Ýekejiňiňen ýan ýerip sen bolmarsyň. Ýanymda ejem kakam bolmaz. Sizi göresim geler. Aglama haýyş edýär. Senden bir haýyşym bar. Çykyş edeninde sagatymy boýnuňa tak. Derwiş sözüni berdim. Ýöne onu tapyp bilemok. Bir ýerde gaçyrypdyryn. Şonu tap. Çykyş edeninde dakyn bolýarmy? Ýöne söz ber, tapmalysyň. Tapar, söz berýär. Sagat nerede? Sagat. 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 Sagat sen nerede? Sagat. Sagat sen nerede? Sagat. Sagat. Sagat sen nerede? Sagat. Sagat. Allah'ım, efendim Sagat'ını tapmağa kömek et. Katı garaňky. Bol Mehmet bol. Muny efi çünet. Tümlüge gir. Korkma. Çırağını kim yaktı? Salih molum. Çırağını kim yaktı? Salih molum bu siz mi? Niredeki o Sagat, niredeki? Sagat yokman tapmalı. Nirede? Sagat yokman tapmalı. Onu ev için tapmalı. Sagat, Sagat sen nirede? Sagat. Onu ev için yokman tapmalı. O Sagat niredeki? Nirede? O Sagat nirede? O Sagat nirede? Nirede? Onu ev için tapmalı. Onu ev için tapmalı. Ev için tapmalı. O Sagat Mehmet neymiş nerede? diye? Nerede? Efäni begenirjek bir zat gözleýär. Ýöne bedegleri ýumurda ahry. Çyrağını kim ýakdy? Men Näçe? o bir söz berdi. Lap geç bolmasyn. Bir azajyk ziýan berýär, ýöne öwünde bolup bolar. Belki şo ziýanyna bir haýyrly iş çykar. Mehmet? Mehmet? Kemme zady yumurdum. Bölek uçak ettim. Nevriye hanymam gatağa harlanar. Agam eşdäýse oňam ganygydyr. Ziýany ýok. Beçerer. Näçe beýle gaharlanyň Mehmet? Efäň Sagatyny tap bilemok. Hemme ýerden gözläp çykdym. Efä Sagat atasy beripdir. İçinde ayet ýazylan eken. Atasyňa ulalaňda düşünersiň diýipdir. Ýöne inni efe ulalyp bilmez. Şoň üçin oňa Sagaty çaltyrak tapyp bermeli. Ýöne tapyp bilmedim. Ejejan. Eje. Azajyk taşaryk çyksam bolarmy? O nerden kelen geldi oğlum? Gaty ýüregim ýa ejejan. Azajyk garasa gowadan dem aljak. Edil ştaý. Kapydan taşaryk çyksam bolýar. Haýyş edýän ejejan gaýrat et. Bolýar oğlum bar.
O çağan öljegini anlat bilemok. Heniz 10 ýaşynda. Goýsana belki ölmez. Belki başga bir tırkawın başynda wadyr. Ay goýsana. Lukmanlar getmiş otyr kaçtım. Bari o bir hepde ömrü galypdyr. Adam efe. Özüň habar barmy han? Dırnak ýal çağa aýdarlar öýdýär. Wagt bolmandyr. Geçte nähil olar öýdýär. Ey oglanjyk çaşya. Ilga. Ýür. Tapyp bilmedik bolsaň, atanyň efe aýtjak bolýan adyny saňa gurrun bereýin. Senim gidip efe gurrun berersiň. Aýdaýynmy, ha? Näme görýär? Yerim oğlum. Siz nereden bilýäňiz? Näme gözleýäniň bilýän bolsaň, hökmen taparsan. Onsoňam her ýetki ýok bolmagy anlatýan nädir? Men ejem bilen kakam yitirdim. Islesem ne edip tapıp bilerin, ha? Gittiler, innolar yok. Diňe asanlyk aýryşdyňyz. Ýok bolan nälerler? Yöne olar yok. İnni bolsa iň eý görýän dostum Efe de yok bolar. Men muňa çydap bilmerim. Taňa düşünýän Mehmet. Ýöne islesen şeýle bir pikir et. Ejem dağı gatowy ýaýla jaýallar. Onsoňam o taýar sizden öň etdiler. Sen ağaň bilen bu taýda galyň. Tebäbi mektep entek ýapylany. Sen pikiriňçe şeýle aýralyk nähil zat? Şu ýagdaýda näme işlerdiň? Mektebiň tüýden tüýde ýapylmagyny islerdim. Hemem olara oňuşmagy islerdim. Ola Mehmet. Dünýäň bir mihmanhana diýbar. Käwirleri azajyk ýerak etdi, käwirleri bolsa bir azajyk gizrak etdi. Gidenleriň gowlary cennet ýurduna gitdi. Ondan galan gowlar bolsa wagty gelende şolar bilen duşmak etdiler. Ejem kakam maňa garaşýarmy? Hawa, ýöne häzir ýüzüňi salyp oturma. Keyfin kök bolmaly, şonlar duşyk gowlar. Elbetde bolar. Ýöne nähilem bolanna. Efeň ölmeginden gorkýanmy oğlum? O günden soň hiç kimim galmaz. Yer ağaň näme? O bar ahry. O men halanok. Men bolmadyk bolsam belki has gowy ýaşardy. Sen ýalňyş pikir etdiň Mehmet. Ağaň seni gatga görýär. Yok, halanok. Men diňe Efe gowy görýär. Beýle bolsa han ýör. Efeň ýanyna gideli, ha? Ece, Aýdyber oğlum. Ece. Çağalar ýogalana jennete gidýärmi? How oğlum. Menim jennete gidermikäm Ece? Oğlum, Efecan. Näme üçin beýtýäň oğlum? Inni hemişe dynjymalar neje arkaýyn ol. Derýa daýda näme üçin aglaýaň? Ağlama oğlum. Oň ýanyna geley. Hoş geldiňiz Salih moğollum. Hoş gördük. Sagada tap bilmedik Efe. Ziyan yok. Belki sen bir gün taparsın. Maňa getirip bilmeseň, ýöne sagada özüň alyp bilersiň. Sen ne galar? Şonu özüň okarsın. Ýöne tapaýsam sen özüň okarsın. Men çykyşa gatnaşyp bilmen. Oňa çeni hökman utularsyň. Entek köp wagtara gow 2 gün wa. Ýöne men wagtym ýok Mehmet. Bar, wagtyň bar, beýdimi? Efe, ýagdaýyň oňmy oğlum? Salih molum, bir zat etsene Efeň ýagdaý agyr, gitmesin. Ýöne duşşar, Mehmet korkma. Sen gynanma. Gaty uýgym tutýar. Ýöne o tawgaty ýagdy. Sırany ötürjekmeje? Bolýar oğlum. Karankydan korkma Mehmet. Görýärmi men gorkamy? Seret, menem gorkamok Efe. Efe?
Efe, Efe! Efe! Efecan! Efe, Efe! Efe, Efe! Efe, Efecan Efe! oğlum! Efe, Efe! Efe. Sen nereden hem iştep berdin ha? Sen ol bedegleri dövmeye hakkın var mı? Adamdan adamın puza çıkarmaya sen hakkın var mı diye? Ağam, Efe öldü. Bu gelensizliğinden bidar oğlum. Ulanardın düşündün mü? Ethem kardeş. Kologaz. Hastahanada. Nerve hanım öyle gelip gitti. Senin utanç ayağı yok mu ha? Ha? Beni adamdan onunla maskara ettin Ethem. Ethem rahatlan. Ne için rahatlanmalı? Ne için rahatlanmalı? Yok olayımdan yok ol. Kummol. Ağam, Bundan beyleğim sen çıkayımın yanına göresim gelen düşündün mü? Öyümden karatayla. Çıkışa da katlaşara gitmegin. Düşündün mü? Kummol. Kummol öyümden. İyilin bedegüyle ne işin var? Ha? Indi ne olur? Sen buları men başımdan indirme için ettin mi ha? Cevap ver. Cevap ver diyen. Mehmet. Mehmet. Mehmet Berkel. Mehmet. Mehmet. Nire var ya? Ey Allah'ım. Etkemin hak yoluna düşmek için ona kömek et. Nığmat külpetsiz olan o. Jigizi onun için bir nığmattır. Yönü onun dine külpetli tarafını veriyor. Ona nığmatına morkat ey yaradan. Bu ağrını onu berenin için döz gelme gücünü emler. Şol gücün şoň nuru bilen kalbinin ýatylanmagyna kömek et. Oňa şoňa göz ýetirmegine sebäp bol ey Allah'ım. Mehmet. Mehmet ayrılı taydan. Mehmet. Mehmet ediýäň näme? Ayrılı taydan Mehmet. O değil ya. Mehmet. Mehmet o taydan ayrıl ya. Mehmet. Mehmet o taydan ayrıl. Mehmet gitme. Mehmet. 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 Ediyen ne Mehmet? Efe öldü düşünýän mi? Efe öldü. Efe öldü düşünýän mi? Efe öldü. Hani yürüyor Aydali. Eridi adamlar. Ölüm aslında direlmektir. Bir başlangıçtır. Tohum özünü pida ediyor. Yönü bir ağaç bolup direliyor. Tebigat kuşlar bolan çünjür külleýändir. Aradan çıkan çağalar bolsa cennette sultan kuşları bolup uçarlar. Efe şu wagt cennetin gök salyp oturan jülgelerini aýlanyp gör. Gynanjymyz çağamyzy hemem dostumyzy ýitiremek üçin näl? Onun az watlygym bolsa aýra düşmegimiz üçin bolmaly. Allah garnaşlaryna sabır bersin. Merhum üçin dilek edeli. Namaz okaly. Allahu ekber.
Esselamu aleyküm rahmetullah. Esselamu aleyküm rahmetullah. İman hemra vursun. Bilýän. Prezident ýetkizinden uly ýetki ýokdur. Ýöne şeýle de pikir edip görüm. Maşgalaňyzdan beri gurrunsyz jennetde. Beýlekleri de nesip etsin diýip umyd edeli. Allah sizi sabır versin. Emin. Salamu aleyküm. Yapacak bolup durdum. Seni jinazada gördüm. Hawa näme bolupdyr? Sen oň ýaldatlara eliň degen okmy kadiýadym. Efäni in soň sapar göräýin dedim. Näme gen görýän? Mehmet näme üçin getirmedin? Özüne ziýan berýär. Inni oňa öýden çykmak gadagan. Dinle etkem. Mehmet saňa mätäç. Bu kyn gününe ýanyna bolmagyň gerek. Kyn günümüş. Bu zatlar sen bilen öň gepleşmänmidik? Oň ýaljyga teretmek aňsat däl. Düşündiňmi? Hawa. Daşyndan ögüt bermek aňsat. Näme üçin? Mehmedi hemme kişi gowy berýär. Elbetde. Mehmedi hemme kişi gowy berýär. Ýöne eziýetinden diňe men çekýän. Hawa, Mehmet gowy bermek aňsat. Kyn ýeri oňa teretmek. Ýagşylyk adamyň içinde bolanyna gowy berilýär. Halanyan bolsa oň bir sebäbi bardyr. Sen has ünsülrak teret, şol söýgüni görüp bilersiň. Maňa takyl okamaň goý. Meni bu durmuşy ýerdi. Düşündiňmi? Entegen bir çykalygy tap bilemok. Şo söýgüň ışkyny tap. Şonu Allah saňa bir çykalygy görkezler. Ay näetdiň ay? Ey Allah, hiç kil çykalygy ýok, düşündiňmi? Maňa paýy söz diýdirjek bolma. Dur beýle gadabymmy? Maňa gulak as. Allah götermejek ýüküňi ýüklemez. Bula birinciden söýýän guluny derdini ýeňletjek, töýgüsini duýdurjak kynçylykdan daşda saklamaz. Bu da ikinciden. Balya. Senne bir zat da. Bir kısany zat diýip gaharym köşeşdirýär. Allah'can, yalvaryan. Ey Allah. Allah'can, ecem bilen kakam hiç açan gözüňden salma wör. Olar merhametiňden mahrum etme. Ey bir var. Olar hemişe söy. Ayırma, cennetinden ayırma. Hiçbirimizden ayırma. Ey Allah, ağam beni yüren ya. Menden uton ya. Haýş edýän, meni ýörenmesin. Men erwezat etjek bolmadym. Efendimlikleri verme, ey Allah. Allahça. Ol maňa mätäç. Ýöne men oňa elçemeleşýän. Bu iş guturdy. Çyksam ýatyrmaly bolar. Inni bedegleri ýetişdirip bilmer. Ýönem oğlum, biz sahna çykmasak efe gaty gynanar. Çağalar. Bedegler täzeden gurup bilmer. Bular täzeden ýasamak iň bolmana bir hepdämiz alar. Inni näme etsek? Eger jan edip işletek näme üçin ýetişmez, ne bir ýahan? Hawa. Bu işin tagamy gaçdy. Bu bolan zatlardan soň hemme kişiň höwesi gaçdy. Onu soňam kim işlesin talih mollum? Beýdime. Biz bu taýinlygy Muhammed Peygamberimiz üçin etýäs. Allah bizi ýola goýmaz diýip umyd etýän. Bedegleri agşama ýetirip biler. Elbetde çykyş etjek bolsaňyz. Dur çoktan.
Biz tertleşdik mi? Yok. Ýöne men hiç gepleşetim gelenok. Gepleşek däl. Onna aýdym aýdatyn gelýär. Yok gelenok. Ýöne akşam çykyşyňyz bara. Mehmet. Men ähli bedegleri täzeden ýatadym. Hemmesinem gowy edip boýadym. Hemme zady öňküzünden has gowy etdim. Maňa nem? Men çykyşa gatnaşyk däl. Ýer näme üçin? Ýöne gatnaşyk däl. Men senden ötünç soraýar Mehmet. Üstüňe gıýgyrdym. Baharlandım. Ýöne men seni gaty gowy görýän. Bu bolan zatlaň himmeti meni diňe ýalňyş ýol iterdi. Özüm ýigrendim. Anancıma puto yapışıp sabır etmeyen nerede oğlum? Yönenini Hudaýa şükür. Gowy. Mene gitjek. Sen çykyşa barjak dämi? Özüň gidiber. Ýeke bolasym belli. Sen çykyşa baraň okmy Mehmet? Barasym gelenok. Ýöne sen efe söz beripdiň ahyry. Sagatyň boýundan asmalyň. Sagady tapyp bilmedim. Efe söz beripdim. Ýöne sagady tapyp bilmedim. Şu sagat tap bilmediňmi? Efeň sagady, onu tapypsyň. Ýöne gidip bilmen. Efe ýanymda bolman üçin çykyş edesim gelenok. Efe sana cennetten sin eder. Çykyş etmän sözüňde durmadyňy görse gynanmazmy? Efäni gynanyrasym gelenok. Efäniň gynanmagyna meslam ok. Ýöne gidip bilmen. Doğrudanam nähili bolarka? Men gaty tolgunýan, oglumam gaty tolgunýan. Oň birinji çykyşymy? Salih mollum, 5 minut giyecek gallyga. Häzir özüne perden termali. Salih mollum Mehmet gelmedimi kim alyp barar? Gadyrly enatalar, hormatly adamlar. Hemmeňize hormat bilen başaýyp salam berýän. Hoş geldiňiz. Bu çykyş Muhammed Peygamberimize bolan hasraty görkezmek maksady bilen taýinlandy. Ýöne efatly dostumyz bu hasraty gynança urdy. Söýýän bilen söýleýäniň duşşugyny başga näme diýjek? Indi çykyşymyzyň ilkinji bölümini siziň dikkatyňize getirmek isleýär. Tomaş edin, lezzet alın. O elşäm Salih mollum. Tuğulama gaty gowy elşipdir. Käşga Efe'de gatnaşyp bilsedi, şeýle däm mollum.
Kim bilýär? Belki şu taýdadyr. Hani göreli? Siz taýynmy? Hemmeňiz bilelikde sahna çykmaly. Ýüzümizi gyzartmaň. Hani Bolýar, barın. bolýar. Teşekkür